Gepleýär Azatlyk radio. Öýüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde esas temalarymız Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan makallarymız türkmen telewizionyny pornografiýanyň, erotikaның gadagan edilmegi, Aşgabatyň gara maşin repressiýasynyň güýçlenmegi, emma bu gadaganlygyň hemmeler üçin bolmalygy barada boldy. Türkmen talibi wiza kartlaryny yapdylar, çörek almaga da pulumuz ýok. Ak şäherim Aşgabat ýa-da gara awtomobilleri agartmak galmaga lewaba ýetdi. Polisi işgärleriniň azaldylmagy bilen gözegçilik kelçeňle datly makallarymyz hem köp okulanylaryň bäşligine girdi. Iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny polisi işgärleriniň azaldylmagy bilen gözegçilik kelçeňle datly gepleşik çekýär. Elbetde, Aşgabatyň gara maşin repressiýasy güýçlenýär, emma hemmeler üçin näl? Daşary ýurt pasportyny almak isleýänler soraga çekilip paş töledilýär atly gepleşiklerimiz hem köp dinleýiji çekdi. Bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine türkmen talipleri wiza kartlaryndan pullaryny alyp bilmeýärler. Moskwa sirki, ýaşaýjylaryň gyzyklanmasy, türkmenleriň gitmedik dilli tüýdügi, Kazakstanda bolan awtobus helakçylygy atly video reportajlarymyz girdi. Şeýlede bu hepde türkmen görnüşleri ikinji hepde atly foto sergimiz köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen gepleşiklerimiziň başynda elbetde türkmen TV-sinde pornografiýa, erotika gadagan edildi. Türkmen talibi wiza kartlaryny yapdylar, çörek almaga da pulumuz ýok atly gepleşiklerimiz dur. Ak şäherim Aşgabat ýa-da gara awtomobilleri agartmak galmagy lewaba ýetdi atly makalamyzda hem köp seslenme ýazyldy. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlygyň goýan temalaryna goşulyp öz pikiriňizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasy we onuň türkmen jemgyýetinde oýnaýan roly. Hudaýberdinde türkmen medeniýeti Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň prezidenti Meret Asyrbaýewiň din jalşa çykarlanlygyny habar berýär. Elbetde Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasy hakynda Kenur medeniýetde habar çykyp duranok ýöne bir belli. Sapar Murat Niyaz döwrüne ýatyrylan Ilmler Akademiýasy Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň dikeldildi. Hem Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasy türkmen durmuşynda nähil rol oýnaýar? Onuň oýnaýan roly gaty çäkli bolsa gerek, sebäbi beýlik uğurlar, meselem telekeçiler bir öňkü döwürde kän bir ýüze çykyp barmaýan toparlar ýa-da daýhanlar ýa beýlik bir meseleler barada aýdylýar, diýilýär. Şol meselelere prezidentiň öýde üns berýär, ýöne ilim barada ýa-da Ilmler Akademiýasy barada ne prezident ne jemgyýet hiç birine hiç ýyly ses ýok. Diýmek, şol Ilmler Akademiýasy diýilýäni bir ölü şekildäki hereket etmeýän guramy bolmaly. Bu guramanyň şeýle bolmagynyň meniň pikirimçe bir näçe sebäpler bar. Olardan ilkinji sebäp Ilmler Akademiýasy owalky başda döredilenini SSR Ilmler Akademiýasynyň nusgasyna döredilipdi. Şonuň Türkmenistanyňky kiçijik görnüşidi. Inni SSR'ň dargamagy soňra Niýazowyň prezident bolmagy hem onuň Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasyny ýatyrmagy şol ejiz göwräni ýene ýok etdi. Täze prezidentiň gelmegi bilen ol ýangydan işe başladym diýdi. Ýöne hakykatda owuldan ahyra Türkmenistanyň özüniň milli akademiýasy bolmady. Şol akademiýa Türkmenistanyň öz şertine, milli ýagdaýlaryna laýyk gurulmady. Ine şonuň özüm akademiýanyň şeýle jansyz bolmagyny getirdi. Hudaýberdi indi şeýle meseleler bilen birlikde şu Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň dikeldilmegi nähilem bolsa gowy habar hökmüne kabul edildi. Şu Türkmenistanyň ilim bilen meşgullanmaga şert döredilýänligi, döwletiň şu uğra seriste goýberýänligi, olaryň özüniň oturmaga jaýynyň bardygy, umman kanuny gorugynyň bardygy gutlanmalylar. Eýsem şu ýagdaýda şu agyr ykdysat şertlerde bir topar adama şuňal seriste goýberilýärkä, Ilmler Akademiýasynyň öňünde ýa-da alimleriň öňünde nähil wezipeler dur, olar jemgyýete nähil hyzmat etmeli. Umman adamlar durmuşy bilen barlykda olaryň wezipeler nämeden ibaret. Inni ýene de şol guramaçylyk meselesine gelsek, egerde ikinji gezek Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasy döredilenini ol milli şertlere laýyk edilip gurnulan bolsa, täzeden gurnulan bolsa, oňa da hukuk berilen bolsa, işlemäge şert döredilen bolsa, onda ol bir netijeli guruma öwrülip bilerdi. Inni häzirki ýagdaý bilen deňeşdirilenine, meselem biz orsiýeti alyp görsek,
Ursiyette häzirki öňän kartoşkalar revolýusiýadan öň, ýagny barp 20-nji ýyllarda da öndürilmeýär eken. Şonuň täze görnüşleri tapyldy, buğdoýuň täze görnüşleri tapyldy. Bir hojalygy, halk hojalygyna, adamlaryň ykdysadyetine täsir edýän täze ugurlar oýlanyp tapyldy. Türkmenistanyň şeýle şertleri ýok. Meselem ak kanatlylar diýip bir bela döredi. 90-njy ýyllaryň ortalaryna olar gawunlary ýady. Umuman şol pazyl bolan, ýagny biarasy bolan gök önümleri iýip ýok edip barýady. Meselem türkmen alimleri şonuň garşysyna näme üçin görüşip bilmedi. Hut şolar ýaly meseleleri öňde goýup türkmen alimlerim iş eden bolsadylar, onu ilm öňe giderdi. Ýa-da Türkmenistanyň taryhyny alyp göreliň. Ol Niýazow döwründe bir näçe gezek tanqid edildi, ýadgarly. Türkmenistanyň 2 tomluk taryhynyň çykjakdygy aýdyldy. Soň ol iş ýene durdurly. Soňra Niýazow hut özümen Türkmenistanyň taryhyny ýazjak diýdi. Şol şunky güne çenlide ýazylmady. Ýa-da iň bir ýöne köýzat dil bilimini alyp göreliň. Şu Türkmenistanyň akademiýasynyň prezidentiniň dynjalşa gidenligi, elbetde ol dynjalş däldi, eýsem pensiýa ýa-da hormatly dynjalşa giden bolmagy mümkin. Şol barada habarda da bir näçe ýalňyşlar bar. Eýsem Türkmenistan täze elipbiýe geçdi, bir näçe sözler girdi. Häzir çenlide Türkmenistanda bir ortografik sözlügüm ýok. Ýa-da türkmençe, rusça, türkmençe, ingilisçe häzirki işewur sözlükler ýok. Umuman aýdylanyna akademiýanyň edýän işi görnenok. Egerde akademiýanyň edýän işi görnsedi, ol halk köpçüligini hökman suratda peýda getirerdi. O da ýerdin şu akademiýanyň ýa-da akademiýanyň agdarlarynyň, alimleriň edýän işiniň görünmezligi, şu alimleriň günäsimi ýa bir ýerde olaryň diňe bir propaganda üçin saklanylmagy barmy? Ya da başka bir päsgelçilik barmy? Şu meseleni bir aýdynlaşdyrsaňyz. Bir ýerde elbetde günäkar gözlemek däl, mesele näme? Mesele alimlaryň hakykatdan bir propaganda üçin, Türkmenistanyň da ilim bar diýmek üçin saklanýanlygyna. Alimlara tribuny ýok. Meselem Türkmenistanyňky çölleriň meseleleri diýen jurnal bardy, rus diline çykýan. Şol jurnaly daşary ýurtlar satyn alýadylar. Edil şolar ýaly ilim neşirler ýok. Ikinji bir tarapdan ilim bilen merkez okuw jaýlarynyň arasynda baglanyşyk ýok, gatnaşyk ýok. Meselem Mary bilen Bayram Alimen öz belet ýerimi alsam, şol aralykdan jar diýip bir ýap ak geçýär, ýagny Murgap derýasy joşunna olam joşýa, Murgap derýasynyň suwy azalanyna onuň suwy ýatyk alýar. Şol derýanyň üstünden ruslar demir ýol köprüsini gurupdurlar. Şol köprüniň gurulanyna 100 ýyl boldy, ýöne entegem ol işläp hyzmat edip dur, gapdalan awtoýol köprüsini gurdular. Ol wagtlaýyn ol. Hiç bir uzak döwre çydanok. Näme üçin Türkmenistanyň transport institutu ýa-da aragatnaşyk institutunyň alimleri, studentleri jemlenip şol köprüniň proýektini berip bilen oklar. Diýmek, ilim bilen okuw jaýlarynyň arasynda baglanyşyk ýok. Diýmek, onda Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Türkmenistanyň durmuş bilen hem baglanyşy ýokda. Elbetde, Türkmenistanyň durmuş bilen baglanyşy ýok. Owu hojalyk meselesi ýa-da saglygy saklaýyş meseleleri bar. Sebäbi Türkmenistanyň öz howa şertleri bar. Öz yer aýratynlyklary bar. Ilimam şoňa görä ösmeli. Ilim hökmany suratda önümçilik bilen halk hojalygy bilen baglanyşykly bolmaly. Heme şol baglanyşyk ýok. Ikinji bir tarapdan şol baglanyşygy öňe sürjek adamlara tribuny ýok, söz berilenok. Üçüncü bir tarapdan olaryň hiç bir neşir organlary ýok. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi hali bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň Saparmurat Niýazowyň şahsiýet kultury yer ýurdatlarynyň gaýtadan dikeldilmegi barada. Amanmurat goloýda Kerki şäheriniň ady dikeldildi. Ýagny Kerki şäheriniň Atamurat Niýazowyň ady aýryldy. Kerki şäheriniň öň kady dolanyp geldi, halka berildi. Bu çare halkyň islewi bilen baglanýar. Hem Türkmenistanyň şu Saparmurat Niýazowyň kakasy bilen Atamurat Niýazow kulty
Ne edip döredi? Ýokşan makul bilsem bir desläp käbir zatlar aýdaýyn. Ester zamanasy Niýaz özüniň kompartiýa atyl kaladasy bilen kemale gelen adamdygyny öwran aýdýardy. Anyk mysal 1988-nji ýylyň Tomsuny Moskwada SSKP-niň bütün taýy 19-njy parti konferensiýasy geçirildi. Baş sekreter Mikhail Gorbaçov Novotiyetenli Türkmenistan Kompartiýasynyň birinji sekretary Niýazova söz berdi. Niýaz öz sözüni Mikhail Sergeýewiç adalatly ýol başy. Eger siz ýaly beýik adam SSKP MK'nyň baş sekretary bolmadyk bolsa, onu men ýaly çağalar önüne terbiýelenen yetim Türkmenistan Kompartiýasynyň Merkez Komitetining birinji sekretarlygyna saýlanmaz diýen jümle bilen başlady. Gorbaçowyň gaşlary erbet tutuldy. Ol ýollaş Niýaz, işakly gurrun edin diýdi. Niýaz ol duýduryş eşitmezlige salyp Gorbaçow öwmegini dowam etdi. Soňra Gorbaçowyň ümlemegi bilen Niýazyň çykyş edip duran tribunatynyň mikrofony ýapyldy. Gorbaçow başga ýerine söz berdi. Ruhsat edilen 10 mindiň diňe 2 mindini Niýaz çykyş etdi. Soňun sözüni Gorbaçow mikrofony ýapdyrmak bilen behetdirdi. Niýaz garaşdyrdygyň 2-nji ýylynyň başlap yetimlikden çykmagyň öz şahsiýetini beýeltmegiň kulkuluna düşdi. Ol ilki ejetiniň kimdigini ulusýla aýan etdi. Ýöne onun ejesi başda Gurban Sultan däldi. Metduatda habar beriş terişlerini onun ady Gurban Cemal diýip tutulýardy. Ara 2 aý şondan soňra Niýazyň şahsiýetini arşiw oturýan jurnalistleriň biri Metduatda gowrumly makala bilen çykyş edip beýik serdaryň, beýik türkmen maşynyň ejesiniň adynyň Gurban Cemal däl, Gurban Sultanyň hakynda ýazdy. Inne kakasy hakynda gurrun bermeli bolsa ýokşan onu ol öz kakasyny ejesinden ýarym ýyl çemes soňra yglan etdi. Ýöne bellemeli ýady onuň öz gurrunlarynyň kakasakda ýazylan müňlerçe ýazgylardan hasap berýärsin. Onuň bir däl 3 sany kakasy bar. Aman brat, şu 3 kakaly pikiriňizi anyklaşdyrsaňyz, bu nähil beýle bolýar? Buna sebep bolýar Niýazyň öz çykyşlary hemde Niýazyň kakasakda öňgaýdyşmaýan ýazylan müňlerçe makalalar, oçerkler, sepereterler. Birinci kakasy urusda nemisleri ýesir düşüp atylan kommunist Atamrat Amman ýazyp. İkinji kakasy Kerk şäherinden goşungulygyna çağırılan Maliýe magarif işgäri Atamrat Amman ýazyp. Üçüncü kakasy Demirgal Kawkazy dogorluk madaryna jaýlanan Atamrat Niýazyp. Ýamanly näslerli Niýazyp etdi. Bir ulak gurrun ýokşan, bilen ählisiniň aňyrsyna uly deliller, uly gurrunlar ýaty ýöne men on ikinci kakasy hakynda Kerke atda kılan Atamrat Niýaz hakynda gurrun bermegi makul bildim. Dogrudan hem şu Kerke atda kılan ýakyny ad aýrylan Atamrat Niýaz kim bolupdyr? Gurrun başdan başlayan 1990-njy ýylyň başyndan Niýaz özi ýanyna çağırdy, onun kabulhanasynda 2 çak gurrun döş bolduk. Gurrun bir ýerinde Niýaz rus ýazgysy Mikhail Alekseýewiň 1957-nji ýylda Moskwada neşir edilen Divizion atly kitabyny maňy bostdy. Soňra da şu kitaby maňy Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň muallimleri Kakazan Durduýew bilen Nazar Kullaýew ýollapdyr. Kapitanyna da ýürüýse hat goşupdyrlar. Olar kitapdaky Starşy Politruk Ataniýaz diýen makalada gurrun edilýän Türkmen askeriniň ýani Ataniýazyň meniň kakam bolmalygy hakynda juda anamly ýazýarlar. Men özümin bir hilli şowruny ananyp barýan. Sen hälişini Moskwaga diýen Alekseýew bilen duşup Ataniýazyň kimdigini anklap bilmezmin diýdi. Men şu wagt Türkmenistan Ýazgylar Soýuzynyň Prawleniýasynyň sekretary, Türkmenistanyň Edebiýat fondunyň baş direktory bolup işleýärdim. Niýaz bilen bolan 2 çak gurrun döşlükden bir hepde 10 gün soňra Moskwa uçdum. Mikhail Alekseýewiň öýüne jaň edip gurrlaşmak niýetim bardygyny aýtdym. Ustad ýazgy sosialist ähmediň gahrmany gel höwes bilen gurrlaşaryn diýdi. Ol 1957-nji ýylda öz redaktorlar diviziýa gazetini çap bolan öz ýazan makalalaryny jemlep Divizion kağıdı bilen kitabyny çap etdirendigini urrun berdi. Soňra Starşy Politruk Ataniýazy anyk gözüňi getirip bilmeýändigini aýtdy. Ötüş torady. İktirede dur men sen sowalyňa jogap taparyn diýdi. Ýaşuly ýazy 1957-de çap bolan
Divizionka kitabına köp tarlı seslenmenin gelenliğini urrun verdi. Şol seslenmelerde koşup jemlep Divizionkanı 1959 ýylda täzeden 2-nji ýerek neşir etdiripdir. Sonra kitap tekdesinden Divizionkan 1959'da çap bolan neşirini tapdy. Kitabın Starş Polituruk atyny ýaz diýen makalasynyň soňuna atyny ýazyň ýarza 1958-nji ýylyň noýabryna ýazan haty ýerleşdirilen eken. Hatyň kysgaça mazmun şeýle. Genişden 10 ýyl soňra çap bolan kitabymyzda men hakda uruş ýyllary ýazan makalaňyzy ýerleşdireniňiz üçin size çäksiz minnetdar. Men uruşdan sagaman öz iýilme dorandym. Häzir çärji Selestroy Trestlerin baş ykdysatçysy bolup işleýärin diýip ýazdan. Hatyň ýazdan senesinde ýene öwredip çeken. Hatyň ýazdan senesi 1958-nji ýylyň noýabr aýy. Ýaşul ýazy Divizionkan 1959 neşirine Avtorov ýazyp maňa sowgat berdi. Aşgabatda ýurulup geldim. Niyaz bilen ýene de iki çak duşduk. Men Arakseýew bilen bolan urrun sözme-söz gurrun berdim. Ýazgynyň sowgat beren kitabyny görkezdim. Niyaz ustoludymdy. Soňundan ay howada men kakam moljak bolsa Atamrat anyny ýaz bolmalydy. Ondan Amamrat bir Saparmurat Niyazyň kakasynyň kerki bilen baglanyşygy nähil döredildi. Kerki bilen baglanyşygy gönnen şol Divizyon kitaby bilen malum men gurrun bereýin. Niyaz bilen bolan söhbetleşdikden soňra men Arakseýewiň kitabyny öýme äkitmedim de iş kabinetimde koydum. Onum şu ýanyma gelen galamdaşlaryma ine biziň ilimizde de şunýal gerçeklikler var. Mihail Alekseýew ýaly uly ýazgynyň kitabynyň gahramanyny bu ýyl bilen görkezýärdim. Alekseýew aradan 3-4 gün geçdi. Alekseýewiň kitaby gurunjyrym boldy. Kabulhanada oturýan sekreter şeýlerinden meniň ýok wagtym iş kabinetime kim giýip çykanlygymy soradym. Ol dün ýazy özüm ruh neşriýatynyň ýesi ýazgy geldi hem de sen kabinetinde bir dokumenti goýup melligini aýtdy. Sizin ondan habarlygyňyzy gurrun berdi. Men onu ruhsat etdim diýdi. Men ondan şo ýazgy etdim men. Şo kabinetime giýip çykan ýazgy beýle gurrun şol ýazgy bilen ikimiziň aramyzda bolmandy. Ol ikiminden gurdu baramok töhmet etýän rol geldi maňa diýip ýöne şondan 2 ay soňra şol ýazgynyň dogdy ýyl bolan Kerki etrabynyň häkiminiň Atamrat anyny ýazyň Kerkide ýaşan işleýän ýyllar atly kitaby uly tiraj bilen çap edildi. İstira aktywy Yusufowanyň häkimiň kitaby bilen adwyr 60 kitaby uly tiraj bilen çap edildi. Kitapların ikisini çap eden Ruhatly Sus neşriýaty. Kitapların ikisini de Starş Polituruk atyny ýazgy Atamrat anyny ýazyp üýtdilerni. Starş Polituruk atyny ýazyň terjime hali Segoşory doğruluğunu Atamrat anyny ýazyna geçirilýärdi. Ýönüşlaryň tarih tasdiklemäsi ýok. 1941-1945-nji ýylyň urşunyň ähli arhiw dokumentleri Moskwanyň etenindäki Podolsk şäherinde saklanýar. Şol Podolsk şäherinde arhiwde de Atamrat anyny ýazylan adamyň umman urşa çağırlarlygy hakynda guwawetýän hiç ýyly dokument ýok. Özüm şunu bellemeli Hasan Kerki'nin ady üýtgedilýän wagty. Şo da bara Niyazyň özü matnaşykdy. On Kerki'den çykyşy telewizion arkaly meýluna ýetirilip, onu şol öz çykyşyny ay muňa bir men kakam Atamrat diýen düşünmän. Bu biziň ikinji many ama Atamrat diýen many bar diýipdi. Atamrat näme many berýär? Şo wagtym düşünmändim, häzirem düşünem o. Ýöne bir zat düşünükli garplyk, yalan, arlaw ýol alypdyr. Begenmeli ýeri tarih, hakykat, dikeldilli, galp at Kerk şäherinden aýrylyp, oňa özüniň gadymat takylly. Şunu görmek biziň nesibimizde bar eken, ýoksa. Hormatly dinleyijiler, ýaz Amamrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Ekspertler Türkmenistanyň garasylyk ýyllaryndaky iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Emma ýurtda guruplyk hem o diýen guruplyk adamlaryň arasynda kim köp adamly toý etmek, sadaka bermek ýarşynyň barýanyny gaýdylýar. Ehem bu ýagdaý maşgallaryň durmuş ýaşaýyş şertlerine nähil täsir ýetirýär. Türkmenistan nakawarçymyz Soltan Asylow bu mesele bilen gyzyklanyp ýerli synçy raýat aktivisti Ýaýlym Begow bilen söhbetdeş boldy.
yayılmağa guruply adamlar tarapyndan tutulan toylar, sadakalar aşama hagatlandyrlyp, adamlar biri bilen ýarşýan ýaly müňläp çykdyjylar edip ýöneköy halkada ters görelde bolýarlar diýen pikirler aýdylýar. Şeýle toylar, sadakalar etasan dep desturlary biri-birine meňdeşirek bolan orta Aziýa döwletlerinde ýüz berýär. Inne şey mesele bizim Türkmen halkymyzda ne derecede orta gelýär. Men bir 50-60 ýyl ýyzak bolan wakalary ýaddatym bilýär-de. Ýöň toýda bir 50-60 adam şoň ýaly toý bolýar, zat bolýar. Şoň bilen geçip gidýärdi. 70'lerden başlap adamdan bir topar yer bir gowrak ýaşap başlandy ýa-da bir wezipli adamlaryň harçlary pullary köp bolanyny köp adam çağırmak ina plan toýda 300 adam boldy dep başga ýerde 500 adam boldy diýip eşdilýär. Onu şonu şu toýlary ýaly gatnaşmak şolardan artykma toý etmek ýarşlary gynandyk duş gelýär. Hakikaten şol baý adamlar, wezipli adamlar toýu ul tutýar, köp adamlar çağırýarlar, gymmat baý restorany tutýarlar, ol hakikaten şeýle. Ýöne soňky wagtlerde bir küçülüň dowamynda molla toý diýip bir zat çykdy. Ana şonu toýda ýanky banket kurmak, alkohol içkilerini ulanmak, gadanetdiňe ýanky toý bolanyny nahar ýaşyrýarlar, toýun batyn togulýar. Şoň ýaly toýlar Türkmenistanda giň ýaýrap başlady. Şeýle döwrüň bilen tutulan ýanky molla toýlar diýip tutulan toýlar kim tarapyndan öňe sürilýär diýip pikir etdiň. Şo hem şol molla toýlar diýen tarapy kim tarapyndan teklip edildiğini men özüme resmi tarapdan eşitmek, ýöne men bir kysany garnaşlym bar. Şol toý edenine şo kömek soranlaryny bir mollarak adam bar, men kömek berýän ýöne siz şol nemedenne alkohol içkilerini toýmuda goşmadyňyz diýip kömek berenlerini bilýän. Ýanky Täjikistanda, Özbekistanda boluşýarlyk, boşa döwletlerde boluşýarlyk şeý mahabatly tutulan toýlarda dogrudan hem zaýatçylyk bolýar. Türkmenistanda tutulan mahabatly toýlarda ýanky azy önümleriniň zaýatçylygy, iýmitleriniň zaýatçylygy orta gelýär, şunu görýäňizmi? Men şu toýlara gatnaşymda görümde şu käbir ýerde dogrudan toý gaty ulutulýar. Şol ulutulýan toýlarda zaýatçylyk bilinäde ýekdigerde duşulýar, ýetaryň toý Tomuz günler tutulsa, sonra biçilýän naharlar batynda aýlanýar. Inna şeýle diýilýär-de, ýanky pully baý adamlardan, wezipeli adamlardan şeýle mahabatly toýlar, sadakalar çykýar. Ondan soň ýanky pukara adamlar hem şonuň ýylyny eýerjek bolup, berge batýarlar, berge borja batýarlar diýär. Durmuşda şeýle meseleler barmy? Şu durmuşda dogrudan hem toý edilenine, şu toýu näme tutmaly hakda birinji şol nime ýaş juwanlardan hem sorulýar-da. Şu gynandyň ýaş juwanlar käbir şol toý tutmak üçin serişler bolmasady. Beýleki tanışlary, bilişleri ýa-da bilekan ýoldaşlar zatary bolsa, şu ul toý tutulmasalar, şondan galmazak bol şolar ýaşlar, şu ul toý tutulmagyň tarapdary. Gynandyň şolar ýanky soň berge barda öýleriniň kösenýändigini şolam köpüzi düşünýär. Şol enatany mejbur etýän ýaşlar. Şeýle ýaşlar enatany mejbur edip, onu şu ýaşlar göwünde degmejek bolup, enatlary aýby toý bir birgelek bolýar, bolan göwünde degmejek bolup, onuň karka bolýar edip, onuň näçe ýyllar alan pullaryny bergesini berjek bolup kösenip ýörler. Diňe bir toýlar del, käbir sadakalar hem toý ýaly edilýär, şolar hem gatty ulama mahabatly sadaka berilýär. Şeýem ters görüldi diýip düşünjek bolýarlar. Şu barada näme pikiriň? Ana şu soňky wagtlerde hakykatdan hem sadaka berilende şoň ýaly giňden çağırışmak, adamlar çağırmak, şolam bir nime durmuşy ýaýrap başlady. Olam ýanky şu toý ýaly ne plany sadaka berenni köp adam gatnaşdy. Şoň üçin şolardan galmazak bolup, sadaka berenlerde de bir ýarış ýaly bir nime däbe uruly. Ýaşlaryň bir-birinden kim galman toýlar uldan tutmak meseleleri bilen bagly şolaryň berge batmagy şolaryň durmuşynda kynçylyk getirýän şolaryň bir şu meselede ýanky berge borç meselesinde durmuşlarynyň bozulýan halaty bolýarmy? Şu ul toý tutulanyny pul kardary wagtyny berip bilmäni gaty köp bilep horlanýar. Ondan şol bardiýelli ýaşuwanlar adamsy işe ýerleşip bilmese, ýa-da beýleki aýaly işe ýerleşip bilmese, maşgala ýagdaýy umman ekläp bilmese kynçylyk bolsa, durmuşda ýekdik maşgalan bolýan pursatlaryň bar diýip eşdilýär. Ondan ýanky molla toýlar diýen toýlaryň gapyda geçirilýärmi ýa bolmasa restoranlarda, kafelerde geçirilýärmi? Şu molla toýlar esasy şol demeden kafede de däl, restoranda da däl, men eşitmişim şolar owada, şol toýlayan ýerde geçirilýär, şu gelmez ýerler, şu wagtlar sadym ýok, nahar ýerler töwür diýär şoň bilen galýar.
Şu toylar esasen öýlerde geçirilýär. Käbir adamlar mümkün restoranda da, kafede de geçirmekdir mümkün ýöne alkoholsuz içkiler bilen geçirilýär. Onu alam ýekdik bolmagy mümkün. Şunu indi döwlet derejesinde şuna gözegçilik gerek ýa bolmasana şu biziň goňşy döwletlerimizdäki ýalyk, şuňa ýalyk zatlara gadagamçylyk girizmek döwlet derejesinde gerekmi? Meni ýa şöyle mahabatlandyr bu toýlara döwlet tarapyndan bir tarapdan boşulmagyň zerurlugam ýok da. Ony men pikirimçe bu zatlaryň öwelerini enatalary, ýaşlar bir topar garnaşlary bilen düşünmek esasynda çözmeli. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdeniň zeminiň soňuna geldik. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.